Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bir mübarek hadysy bar. La zarara we la dirara fil islam diýip. Islamda başga bir musulman doganlygyňa zerer bermegem ýok we zereri tahammül etmegem ýok, zerer görmegem ýok. Şonuň ýüzünden başga bir musulman doganlygyňa ezýet we zerer bolan närse bolsa, ondan musulman adam saklanmaly bolýar. Meseläňiz, bir adam köçä suw sepen pilläsinde bir adam ýykylýar, bir ýeri döwülýär we ýa-da bir adamyň telep bolmasyna şoň suw sepmesi sebäp bolýar. Şu barada bir wazahat etseňiz diýen ekeniňiz. Ýaňky okyn hadysymyň ýüzünden fukaha-i kiramlar aýtýar, bir adam köçä suw sepse, köçäni suwlan bolsa, ol köçedem umumy köçe ahyry bent däl, umumy köçe bolsa, şoňa suw sepse, ýa şonda täret edip suw akdyran bolsa, ýa suw sepelän bolsa we ýa-da şonda bir jamp gurşan bolsa, şonuň sepelän suwuna ýa-da gurşan jampyna ötüp barýanlardan biri sürçüp, taýynyp, ýykylyp ölasa, hudanahasta, onda şol suw sepen adamyň üstüne onuň akylasynyň üstüne diýet gelýär. Diýet bermeli bolýar. We ýa-da bir adamyň münüp barýan merkebiniň ýykylyp ölmesine, telep bolmasyna sebäp bolan bolsa, ol merkebiniň tawanyny berýär. We ýa-da bir ýeriniň zahm bolmasyna sebäp bolan bolsa, onuň zahmynyň barabarynda eriş-tawan çekýär. Ganjyky masraf bolsa, syýasatyn şo masrafyny ýaňky suw sepelän adam göterýär diýip gelýär. Tahammul etýär diýip gelýär. Şo tawanyny çekýär diýip gelýär. Eger köçäniň ahyry bent bolsa, öz köçesi bolsa, şahsy köçe ahyry bent bolsa, şo köçä suw sepeläp goýan Ana oňa haýsy biri köçäniň adamda başgalardan gelip ýykylan bolsa, onda suw sepelen adama tawan sok dikelýär. Emma eger umumy köçe bolsa bolsam, onda jam gurşan bolsa we ýa-da suw sepeläp goýan bolsa, onuň jampyna biri ýykylyp we ýa-da onuň sepeläp goýan suwuna haýsy biri taýynyp ýykylyp, eger hudanahasta ölen bolsa, ýaňky sepeläp goýan adamyň üstüne tawan gelýär. Şonuň ýüzünden köçelerde suw sepeläp ýörmeli däl. Merdime ezýet bolýar, haýsy biri ýykylan bolýar oňa taýynyp birin köçelerde jam gurşamaly däl. Wallahu alam ylmy wetam.